Aý düýn toý nähili boldy-aý? Men-ä ir gaýtmaly boldum. Aý sen günortan gaýdyberipsiň-a. Wah, ir gaýtdym-la düýn. O sen gaýtdyň-a. Hawa. Ondan soň at çapyşyk başlady. Hä? Hawa. At baýrakly zat. Aý senem gelmediň-a how. O soňundanam bara dutarly bagşy geldi. Wah! Bar aýdym aýdýar, bir aýdym aýdýar. Gulaklaň posuny açdyk. Hezil boldumy? Onuň yzyny diňle. Hä? Soň Ependi geldi. Ependi? Ependi geldi. Wah, gyzykla bolandyr, hä? Märeke-de bar-a. Şu turjak bolup duranam oturdy Ependini görüp. Ependem bar-a ýomaga başlady. Hä? Ýomaklaryny gürrüň berip ugrady. Şu bir millet bir gülýä, bir gülýä. Aý, bir gülmek gülnendir-ow. Şu gülüp-gülüp bar-a içim dagyrylypdyr-da. Wah, ir gaýtmaly boldum, ir Wah, gaýtmaly men boldum. bar-a ýerimden turup ylgap gidip, Sen alyp gaýtsagam boldum. Aýtmaly-la, aýtmaly-la. Hawa, aý bir hezillik görsün diýip. Hawa. Onda-da şu ýerimden turjak gara typyp ýykylyp ýatyryn-ow, gürgin. Wah, ir aýtmaly boldum-ow. Gaty gowy boldumy? Hawa. Näme, näme Aý, dur, şuny aýdyp bereýin-de, şu ýomagyny. Soňky ýomagyny aýdyp bereýin-ä. Hawa. Bir gün nara gep. Dur, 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 dur. Sen aýtma, sen aýtma-ow. Sen bar bir gülkünç edip aýdyp bileňak sen. Dogry dälmi? Ýok. Sähel düşündirsemem gülýäň-ow. Ýok-ow, ýok, ýok, aýt. Soň bar-a. Dur, dur, Öýe gelip. Dur, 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 dur. Lakgy. An Ependi agaň özi gelýän ýaly-la. Oha. Essalawmaleýkim Ependi aga. Aleýkim-essalam. Aý, Aý, ýüzi gözüň Essalawmaleýkim. Gurt agzasaň gurt geler diýýär. Hawa, gurt agzasaň. Ependi aga. Hä. Seni Ýüzi gülkünç aý ýüzi. Seredende gülüp otur bana. Şu düýnki ýomaklaň maňa gürrüň berdi. Hawa. Taňry ýalkasyna ýeten. Aý bolýa, bolýa. Ol öýe gelibem maňa hykr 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 uzak gije ýatyp bilmedim. Ýatyp bilmediňmi? A bu gün ýataýarsyň da how. Bu gün ýatýar. Ýa Ependi aga, Bu düýn günortan gaýtdy. Aý, güldürip hezil berýäň-aý. Ependi aga. Hä. Aý, düýnki ýomaklarda birini aýtyp bersene Ependi aga. Aýdyp beräýerin. Aýdyp bersene. Aýdaý. Hezillikden galdy-da. Wah, sen ir gaýtmaly bolduň düýn. Täzesini aýdyp beräýerin. Täzesini? Täzesini, hawa. Aýdyp bersene Ependi aga. Ýaňy eşegim bile gelýärdim. Aý. Eşekli. Hawa. Waý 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 içim. Waý waý. Eşekli. Hawa, duraý-a bir aýdaýyn-a. Dur-how aýtsaň entek. Dur-a how. Dur Wah aýdaýyn. aýtmaka ülkim tutýar. Aýtsana. Aýdaýyn. Bolýa Duraý-a aýt. senem how. Waý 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 waý. Dur, dur, Eşekli. dur. Hawa. Waý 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 hawa. Hawa. Ýaňy şo eşekli gelýärdim. Eý, waý. Aýtdyrsagam diýersiň. Eý, waý, eý, eý, gel how aýdaýyn-a. Alyp gaýtsana, nätdaý bi? Maňa aýdyber ha. Hä? Ýok, gelsin ýaňky soňa soň ýene aýtmaly bolýan-a. Wah, aýtmaka ülkim tutýar. Aýtmaka ülkim tutýar. Hany bir gürrüň ber täze. Diňle indi. Diňle. Ýaňy eşekli gelýär. Walla, walla men saklaýyn dur indi. Dur indi gülmäý how. Waý kelläm. Dur aýdaýyn soňundan güläý. Hä. Eşekli gelýärdim. Dur how. Duraý how indi bir diňläý yzyny. Hä. Eşekli gelýärdim. Hä. Ýaňy eşekli gelýärdim bolmara. Hawa. Düşüp bir suwa ýakaýyn eşegi diýdim. Hawa. Aý güýmendim bol. Eşek ýok. Dur how eşek ýok diýýär how. Eşek ýitipdir. Eý näme gülýäň eşek ýitipdir. Eşek ýitipdir. Onsoň wara integem wara begendim how. Eşek ýitipdir. Eşek ýiten bolsa näme begenýäň ependi? Eý şoň üstünde özümiň ýoklugyna begenýän how. Näme üçin? Menem ýiterdim-dä how. Aý, bu zat diňlejekden däl. Aý, düşündiňmi? Düşünmediňmi? Aý, ýene bar ýüzüň. Waý, waý, waý. Ýylgyraý, how bir düşünmediň. Gel. Hany Ependi aga. Ha? Yzy Ependi aga, Aý, dur, yzy. dur, Hany dur, ha. yzy. Ependi aga yzy. Ýok, ha, yzyny men gürrüň berjek. Diňle. Ha. Ýaňy bar-a aýtdy, ýolda gelýärkä maňa-da aýdyp berdi. Ependimi? Gülüp, gülüp içim gyrylýar. Dur-ow, goparýaň. Aýt menem güleýin-le. Aý, Ependi Ependi. bir gün bir okary bugdaýly gelýän eken. Hawa. Öňündenem töňňe çykypdyr muň. Hawa. Hawa. Töňňä büdräp ýykylýar, aňyrdanam aýaly gygyrýar diýýär. Gyýw ependi, eliňdäki bugdaýy ýere dökdüňmi diýýär. Bulam bugdaýa dökemok, ýöne okaraly tapamok diýýär. Näme bolýar? Näme bolýar? Näme bol? Saglykmy? Düşünmediňizmi? Depeniň bugdaý dökülende nämesini urýaň? Dur how ne, täzeden aýdyp bereýin, diňle. Eý, ýaňy hezil edip güldüm-ow. Gülünde göwün açsana bir. Göwün açaly. Ependi buna kora bugdaýly gelýän eken. Hawa. Öňündenem muň çöp çykýar. Hawa. Munuň şeýdip büdräp ýykylýar ýaňky. Aňyrdan oňa aýaly gygyrýar diýýär. Hawa. Gyýw ependi, eliňdäki bugdaýlary dökäýdiňmi diýýär. Hawa. Ol bugdaýa dökemok ýöne okalany tapamok diýýär. Näme bolýar how? Näme o ependen bir Näme? ýykylarmaý ho, näme? Ýogsam bugdaýy tapypdyrmy onuň? Ne? Men näbileýin ol tapdyrmy tapmanam bilemok men o zatlary. Nirä gitsin o şo taýda dökülende-de durandyr-a bugdaý Aý ýerde. düşünip düşünmez ýaly zat ýok ana gül ýaly diňle gowja. Gülkünç edip aýt, gülkünç edip aýt, Diňle. güleli. Sen gülküň tutýarmyşyň. Diňle nädiňe. Ependiň aýaly bu bir okara töňňe getirýän eken. Onnoň öňündenem bugdaý çykýar muňa büdüräp ýykylýar. Aňyrdan Ependi gygyrýar diýýär. Eý, heýjan! Eliňdäki töňňeleri ýere dökdüňmi? diýýär. Olam töňňeleri-hä dökemok, ýöne okarany tapamok diýýär. Nämä güleňzog-a? Ýa kim kimi tapanok, näme tapylanok, how buýurlaşyk etdiň-a ony sen. Gülmeli ýerini aýt bir gülmeli ýerini. Bir gül diýseň güljek biz. Äý men bar hiňk etdiň gitýän-ow güläýiň gaýrat edip. Sen hiňk etdiň bizem gülýäs ýöne hiňk ýok-da şo taýda. Ine-ha düşünmez ýaly zat ýog-a şu taýda diňläň-ow Ana gowy edip diňläň. aýt gowy edip aýt. Hany hany Diňle gowy edip aýdaýyn indi. Hany jan edip güljek bolaly. Eperini bir okara aýal getirýän eken. O öňündenem töňňe çykýar büdüräp ýykylýar. Aňyrdan bugdaý gygyrýar diýýär. Äý, ependi, okaraňdaky aýallary ýere dökdüňmi diýýär. Bulam, Olar-a ýere dökemok, ýöne özümiňkini tapamok diýip gözläp ýör şeýdip. Nämäni özümiňki? Tur, tur, ýo, ne, näli bolar, Kimiň bugdaý, özüniň? bugdaý nirden gygyr, aý, ne bulaşdyrýaň-a sen-ow? Näme bulaşýan zat ýok, Bir gowy edip aýt, gowy edip aýt, bir Äý, gülkünç. ine, men aýdaýyn, şu elim ýatdy gülüň, Bolýar, gaýrat et. bolýar, meniň. Hä, gülmeli ýa gözleşmelimi ýaňky epende? Gülmeli ho gülmeli. Ha, Elim ýatar goý gülüň gaýrat. Bolýa Bol, bolýa. bol. Bolýa. Seret diňle üns berip diňläň. Bugdaý bir okara töňňe getirýän eken. Öňündenem oň epelini çykýar. Muňa büdräp ýykylýar aňyrdanam aýaly gygyrýar diýýär. Bugdaý okaraňdaky töňňeleri ýere dökdüňmi diýýär. Elim galany ýatdy gülüň gaýrat ediň. Bolýa bolýa bolýa. Olar-a ýere dökemok ýöne okarany tapamok diýýär. Näme gözleýäňiz e? Näme näme ýitdi bärde? Ýaman çalt ýatdylaý ol. Eý güläýiň-ow gaýrat ediň-de. Ýetişmedik-ä how. Şuw gelip gitdi. Güler ýaly-la-ow, güler ýaly çepme. Aý gülüp ne-how ine diňle gaýrat ediň-ow diňläň. Seret Ependi hiç zat getirenok eken. Hawa. Oňa elinde-de zat ýok. Aha. Öňünden töňňe-de çykmandyr. Hawa. Onuň özünden şeýdip ýykylypdyr Ependi. Şeýleje bolup ýykylýar. Hawa. Aýalam gygyrmandyr. Näme üçin? Güläýiň-dä. Güljek, janym bilen güljek, nisine güleýin şoň? Siz bar-a sizi. Sizi şeýle bir güldürin. Diňe güler ýörersiňiz nirä barsaňyzam. Bolýa, bolýa. Gülmeseňiz gülmän geçiň. Bor, bor. Ne, näme bollaý? Näme bolar-aý, hälene pyrlanyp, agdarylyp, düňderlip gülen bolup, bir göwün üçin ýylgyraýmaly-la, how. Ýörün ýanyna baryp ýylgyraly. Keýpi sogan dograk gitdi, keýpi sogan dograk gitdi. Ýör göwnüne degdiň-ä çepden.